Yerusalimden gelen fariseyler bilen birnäçe Tövrat muallimleri İsa'nın daşına üýtdiler. Olar İsa'nın şähertlerinden käbiriniň elini yuman naharyp, Yahudilaryň desturuny bozandygyny gördüler. Fariseyler bilen ähli Yahudilar ata-babalaryndan galan destur boýunça ellerini oňat ýuwmazdan nahar imeýärdiler. Bazardan gelenlerine de yuwunman hiç saat imeýärdiler. Şeýle de käse, gapçanak, gadanlary tämizlemek ýaly desturlary hem saklaýardylar. Şonuň üçin fariseyler bilen Tövrat muallimleri İsa'dan "Näme üçin seniň şähertleриň ata-babalarymyzdan galan adata ermeýärler? Näme üçin ellerini yuwman nahar ýerler?" diýip soradylar. İsa olara: "İşaya peýgamber siz iki ýüzlüler hakda jaýdar peýgamberlik edipdir. Ona şeýle ýazylan: Bu halk meni dilinde hormatlaýar, emma yürekleri menden uzaktadır. Biderek yere maňa secde edýärler. Taglimat diýip öwre diýenleri insan buyruklarıdır. Siz insan däp desturlaryna erip Hudaýyň buyrugyny terk edýärsiňiz" diýdi. İsa ýene olara şeýle diýdi: "Öz adatlaryňyzy berja etmek üçin siz Hudaýyň buyruklaryndan yüz döndürmegiň oňat ýoluny tapypsyňyz. Musa, ata-enene hormat goý we atasyna ýa-da enesine gargan adam ölüme höküm edilsin" diýip buyrupdy. Emma siz kimdir biriniň en atasyna "Men size kömek edip biljek däl. Size bermegi niýet eden zatlarym korbandyr. Korban Hudaýa sadaka diýmegi aňladýar" diýip aýtmagyny dogry hasaplaýarsyňyz. Şunlukda siz oňa öz ata-enesine kömek bermegi gadagan edýärsiňiz. Şeýdip, siz nesilden nesile galdyrýan adatlaryňyzyň hatirasyna Hudaýyň sözüni puja çykarýarsyňyz. Başga da şoňa meňdeş köp zatlar edýärsiňiz. Ol mähelläni ýene ýanyna çagyryp olara: "Hemmäňiz meni diňläň hem düşünüň. Adamyň içine girýän hiç bir zat onu murdar edip bilmez. Adamy murdar edýän zatlar onuň öz içinden çykýandyr" diýdi.